Türkmenistan'ı yeni yanğıç gıtçılığı aradalar güýçlenýär. Yanğıç beketlerinin yol başçylary bendiğinin basım gelecekdigini we boljakdygyny aýdýarlar. Emma bir hepde bäri gelýän zat ýok diýip Balkan sewtinde kawarçymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan sürüjüler aýdýarlar. Benzin gıtçylygy ilatyň günnelik durmuşyna, azyk üçünçülügine we narhlara negativ täsir edýär. Emma bu ýagdaýyň näçe wagt dowam etjekdigini hiç kim bilmeýär. Häkimetlerden düşündiriş almak mümkinçiligi ýok. Hatda meni soramak hem hatarly diýip yerli synç aýtdy. Balkan sewtinde ýitileşýän benzin gıtçylygy aýdylmagyna görä 6-njy ýylyna bir hepde çemesi öň başlanyny we hususan benziniň iki görnüşi A95 we A92 markaly benzinler gatalып yanğıç beketlerine yakın ovatlaryň uzunlugy azyndan 2 kilometre ýetýär diýip Azatlygyň habarçysy 12-nji ýylyna habar berdi. Yanğıç gıtçylygynyň beýle ýitilesen ýagdaýy ýalňysmasam bu derejede bolmandy. Benziniň 0 derece düşen zapravkalary hasaba alınmandy. Diňe welaýat merkezindäki yanğıç güýji beketlerde ýeri bilen her ulagy 10 litr benzin almak mümkinçiligi döredilýär. Galan ýerlerde ýagdaý kyn. Türkmenwasyda, beýleki etraplarda 1 litr benzin hem satylmaýar. Dip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onuň sözlerine görä, beketleriň ýolbaşçylary ulaw eýelerine benzin gıtçylygynyň mümkin bolan sebäpleri barada hiç bir anyk düşündiriş berip bilmeýär. Berilýän soraglary diňe garaşyň, gelmeli diýip jogap berýär. Ine tas bir hepde boldy. Henide çelini gelýän benzin ýok. Diýip çeşme aýtdy. Yanğıç gıtçylygynyň mümkin bolan sebäpleri barada dürli pikirler aýdylýar. Synçylaryň käbiri bu ýagdaýy korrupsiýa, yanğyzyň beýkanun daşary ýurtlara satylmak ähtimallygy bilen baglanyşdyrsa, beýlekileri ýurtda ýaýwanlandyrylýan gallary bilen baglanyşdyrýar. Türkmenistan geçen hepde Ahal, Lewap we Mar welaýatlaryna 11-nji iýulna bolsa Balkan we Daşow sewtlerine gallaryna girişdi. Oraga başlanmak bilen diňe A95 hemde A92 markaly benzinlerden dizel yanğyzy hem gatally. Emma gallary döwründe o hozurluk tehnikalary ýa-da beýlekulawlar üçin harçlanýan yanğyzyň ilaty goýberilýän yanğyzy ne derejede täsir ýetirýändigini anyklamak mümkinçiligi ýok. Azatlyk bilen gurlaşan ýaşaýjylar benzin gıtçylygynyň içerik gatnawlary yaramaz täsir ýetirendigini we halkyň günnelik sarp edýän azyk önümleriniň gatalyp başlamagyna, gymmatlamagyna alyp gelýändigini öňe sürýärler. Häzirki yanğıç gıtçylygy galla oragy bilen bagly. Diňe benzin däl, dizel yanğyjy hem ýok. Sebäbi ähli nevit önümlerini buğday oragy wagtynda ulanylýan kombaynlara, buğday daşaýan ulaglara berýärler. Diýip bir ýaşaýjy öz pikirini aýtdy. Başga bir tarapdan Balkanyna dören yanğıç gıtçylygynyň esas sebäbi ýurduň yanğıç öndürýän kärhanalarynaky awatlaýyş, beceriş işleri bilen bagly bolup görünýär. Seýdiniň neviti gaýtadan işleýän zawodunda awatlaýyş işleri geçirilýär. Türkmenwasydaky zawodyň önümçüligi 60 götürmek hem yetmeýär. Diýip Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan hünärmen bu zawodyň öndürýän önümleriniň diňe daşarky bazardan artan böleginiň içerik söwda ýurt içindäki beketlere bölünip paýlanyp berilýändigini aýtdy. Yerli hünärmeniň sözlerine görä, welaýatlary 6 ay üçin bölünip berilen limit bar. Ýöne o limit sarp edijileriň bary ýogy 58 göterim talabyny ödeýär. Sol sebäpden hökümetiň bölünip berilýän limitlere gaýtadan teretmeli wagty geldi. Üstaşyr logistika Ulyberdi Muhammedow döwrüne garanda ösdi. Ilat sany köpelýär. Ýöne 2007-nji ýyldan bäri welaýatlary berilýän limit sol bir ýagdaýynda dur. Bu ýagdaý dowamly gıtçylygy, yanğyjyň iki bahasynyň döremegine, yanğyç ogurlugynyň köpelmegine ýol açdy. Özümizde öňän benzin bilen ilki öz halkymyzy üpçün etmeli. Son galany daşaryk tatmaly. Diýip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan hünärmen aýtdy. Mektep ýaşly çağlaryň arasynda dilekçilik edýänleriň sany köpelýär. Azatlygyň paýtagtdaky habarçysy Tomas Kudyn jalyş mewsüminiň başlanmagy bilen Aşgabatyň köçelerinde pul soraýan çağlaryň şeýlede dürli owny hyzmatlary teklip edip azyk we pul gazanmagy tinanşýan mektep okuwçylarynyň has köp göze ilýänligini habar berýär.
Dilekçilik eden çağılar işunlar Aşgabatyň köp adamly yerlerinde görse bolýar. Habarçymyzyň sözlerine görä Aşgabatyň Demirgadagyndaky Aldynatyr Gündogor bazarynda teke bazarda we bazaryň göçme satuw nokatlarynyň hatarynda ulaglara ýanygy çuýan nokatlarda sowda merkezleriniň ýanynda we ulag duralgalarynda metçidiň girilgetinde dilekçilik eden çağılaryň sany has köp bolýar. Şeýle-de çağılar elini serip ýerasty piýada geçelgelerinde oturýar. Dilekçilik eden çağılaryň ýaşy dürli. Iňkiçileri 6, 7, 8 ýaşly çağılar, olar dilekçilik eden çağılaryň 4-den 1 bölegini emele getirýär. 10, 11, 12 ýaşly çağılar köplük bolýar. Dip paýtaktly Çeşme gurrun berýär. Şu günler paýtaktyň köçelerinde köp duş gelýän çağılaryň ýene bir bölegi ownuk harytlary satyp ujypsyz gazanç edýär. Sowda merkezleriniň duralgalarynda duran awtologlar ýuwup gazanç edýän çağılary hem görse bolýar. Ulaglaryň eýeleri çağılara maýda pul berýärler diýip Çeşme belledi. Çağılaryň ýene bir topary dükandara baryp öz hyzmatlaryny teklip edýär. 10, 11, 12 ýaşly çağılar köplük bolýar. Dükan eýeleri we satyjylar dükandaky dirdibilleri, çelekleri dasamak ýaly işleri tawsyrýarlar we möhletiniň utarmagyna az wagt galan gutap, somso, kökü ýaly imitleri berýärler. Dip ýene bir Aşgabatly Çeşme gurrun berdi. Hasıl ýaşly mektep okuwçylary ýagny 14 we 16 ýaş aralygyndaky ýetkinjekler restoranlarda hyzmatçy bolup günlük işlerde işläp gazanç edýärler. Polisiýa işgärleri dilekçilik edýän ýa-da işleýän çağılary köplenç kowmak bilen çäklenýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylaryň köpüti ilatyň aglawa böleginiň dilekçilik edýän çağılaryň kyn ýagdaýyna düşünüp, mümkinçiligine görä kömek berýänligini bellediler. Emma rehimsizlik görkezýänler hem bar. Polisiýa işgärleri rejimi goldayan asanyny bol elin durmuşda ýaşaýan adamlar dilekçilik edýän çağılary rehimsiz hem-de düşen kyn halyna olaryň özleri günäkär ýaly garaýarlar we olar bilen gödek gurulasyp üstlerine azgyrýarlar. Käbirler çağılary kup özlerini ol çağılaryň hojaýyny ýaly alyp barýarlar. Dip Çeşme aýtdy. Ýene bir Aşgabatly Türkmenistanda jemgyýet gatnaşyklary çüpürýär we dargamagyny dowam etdirýär. Adamlar her kim öz başyny ýekelikde çaramaly bolýar diýär. Emma çağılaryň agyr işlerde işlemegine we dilekçilik etmegine degişli problema türkmen ýolbaşçylary tarapyndan we döwlet mediasynda düýpden gozgalmaýar. Şeýle-de bolsa ýylatyň internetdäki aktivligine berk gözükçilik edýän ýurtda sosial mediada propagandistik maglumatlaryny çap edýän käbir blogerleriň hasaplarynda soňky aýlarda dilekçilik edýän we ulag ýuwmak ýaly işi bilen gazanç edýän çağılary görkezýän videolar köpeldi. Şeýle videolarda geýnewli gurply adamlaryň çağılaryň ýanyna baryp, olara utandyrjy sözleri aýdýanlygyny we ýazgaryp video düşürýänligini görse bolýar. Agyr sosial problemalar resmi derejede boyun alynmaýan we jemgyýetde gozgalmagyna ýol berilmeýän ýurtda kyn maddi ýagdaýdaky hor çağılara ulularyň batyş etmegi we kemsitmegi bilen bagly ýagdaýlar öňhem bolupdy. Hususan da Aşgabatyň polisiýasynyň dilekçi çağılary köpçüligiň öňünde kemsitmegine degişli ýagdaýlar ýüze çykypdy. 2021-nji ýylyň mart aýynda Azatlyk radiosynyň habarçylary paýtagtyň mekdepleriniň birinde okuyan ýetkinjek gyýdyň Aşgabatyň Ilham Selgäkiniň golaýynda dilekçilik edýän pursadynda polisiýa tarapyndan saklanyp, soň köpçüligiň öňünde ýazgyrylyp maskaralananlygyny habar berdi. Türkmenistanda dilekçilik edýän çağılaryň sany soňky ýyllarda tomus aýlarynda köpelýär. Denjalış döwrüne gabat gelýän bu ýagdaýda çağılaryň ençemeti girdeji gözläp türli işlerde işleýär. Käbir çağılar dilekçilik etmekden başga çäre tapmaýar. Käbir çağılar iýjek çöreginiň aladaty bilen dilekçilik edýän bolsa beýlekleri iş edip, indiki okuw ýyly üçin mektep etwaplaryna pul ýygnaýar. Türkmenistanyň ähli halkyň gözüniň öňünde bolýan bu tragediýa Türkmenistanyň hökümeti beperwa garaýar, görmezlige salýar. Türkmenistanyň hökümeti halkynyň bol elin durmuşda ýaşaýanlygyny aýdyp, daşary ýurtlarda hereket edýän jemgyýetçilik guramalaryny anandyrmaga çalyşýar. Dip Aşgabatly Çeşmeleriň ýene biri öz pikirini paýlaşdy. Çağılaryň agyr ýagdaýy üçin tanqid edilýän Türkmenistanda çağa zähmetini düzgünleşdirýän kanunlar bar. 2023-nji ýylda hökümet çağılaryň hukuklary boýunça çäre planyny hem tasdiklady. Türkmen hökümeti çağa zähmeti we dilekçiligi problemasyny resmi derejede agzamaýar. Şeýle-de bolsa iş ýüzünde käbir çäreleri amala aşyrmak bilen problemany gytaklaýyn boyun alýar.
Hususan da yurtda dilekçilik edýän çağılaryň sanyny Mogolliyumlaryň hasabyna azaltmak ýaly ädimler amala aşyrylypdy. Balkanda bilim resmiýetleri barha köpelýän dilekçi çağılaryň jogapkärçiligini mektep Mogolliyumlarynyň üstüne atyp olardan dilekçilik edýän çağılaryň eklenji üçin her aý belli bir möçberdäki maddi seriştäni bermegi talap edipdi. Ýylat köpçüligi çağılaryň dilekçilik etmeginiň esasy sebäbini yurtdaky ykdysady kynçylyklar bilen baglaşdyrýar. Aşgabatyň ýene bir ýaşaýjysy şeýle diýär. Hojalyklaryň eklejjileri daşary ýurtlarda eklenji üçin sergezdan bolsalar, ýerinde galan çağılary ejesi, kakasy diýeri wagty ýetim hala düşüp öz ýejegini özleri tapmaly bolýarlar. Uzağa çeken ykdysady krizis Türkmenistanyň ýylatynyň bir bölegini daşary ýurtlara iş migrasiýasyna gitmäge iterdi. Ýylatyň ýene bir bölegi ýurdun içinde iş gözläp bir ýerden başga ýere göçüp, günlükçi ýa-da hojalyklarda talawan bolup gazanç etmäge mejbur boldular. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Russiýanyň giňgerimli ursuna garşy Kiýewi goldaýan ýurtlary Moskwa ykdysady batyşlary güýçlendirmäge çagyrdy. Onuň sözlerine görä, Kreml uly adam pidalaryna ähmiýet bermeýär. Ýöne ýeterlik derejedäki ykdysady batyş onu ursy tamamlamaga mejbur edip biler. Zelenski 10-njy 14-nji ýyl aralygynda Pragada geçirilýän Halkara Howpsuzlyk konferensiýasynyň açylış güni video aragatnaşy arkaly çykyş etdi. Onuň çykysy Russiýanyň güýçleriniň Ukrainanyň Rus erkedine ýakyn ýerleşýän ýurdun ikinji ýeri şäheri Harkiwa giýjeki zarwany amala asyrmagyndan bir näçe saat soň boldy. Ol şeýle-de ýurtlary dron ölümçüligini artdyrmak tagallalaryny maliýeleşdirmäge we Russiýanyň hüjümlerine garşy gosmaçy çäherleri görmäge çagyrdy. Zelenski Ukrainanyň Rus prezidenti Vladimir Putin'in we onuň goşunlarynyň öňündäki gorok çyzygydygyny bellidi. Eger bu çyzyk tynsa, Putin has öňe gider dip Zelenski Globsek konferensiýasynda çykyş etdi. Ol çykyşyny Çehiýanyň prezidenti Petr Paweliň giris sözünden soň etdi. Zelenski Rus goşunlarynyň Putiniň 2022-nji ýylyň fevralynda Ukraina doly girimli çözdüsini başlaly bäri helak bolanlary we yaralananlary hem hasaba alanynda jemi 1 milliondan gowrak ýitkä tezi bar bolandygyny öňe sürdi. Onuň aýtmagyna görä, Putiniň hökümeti şeýle uly ýitkilere alada bildirmeýär. Kremliň esasy alada edýän zady sanksiýalardyr. Şol sanda nebitiň bahasyna girdilen çäklendirmelerdir diýip Zelenski aýtdy. Ol şeýle çäherleriň ýeterlik güýçli bolan ýagdaýynda Russiýanyň urus üçin maliýetini kesip, onu paraqçylygy gözlemäge mejbur edip biljekdigini nyktady. Ýewropa Komissiýasy şu hepdäniň başynda Ýewropa Birleşiginiň 20 agzasyna Russiýa garşy täze sanksiýalar buksasyny hödürledi. Onda Russiýanyň neft udasyndan gazanýan girdijilerini çäklendirmek maksady bilen Rus çyg nefti üçin bahanyň iň ýokarky çägini häzirki $60 $45 çeline azaltmak gözüňünde tutulýar. Zelenski çykyşynyň başynda 1-nji iýunda Ukraina tarapyndan amala aşyrylan we kerep diýilip atlandyrylan operasiýanyň üstünde hem durup geçdi. Sol hüjümde dronlar ýük ulaglarynda Russiýanyň içine gidilin girdilip, Rus strategik bombalaýjy uçurlaryna garşy ýakyn arlykdan zarba urupdy. Dronlaryň urusda ähmiýetiniň artýandygyny aýdyp, Zelenski Ukrainanyň dron ölümçüligini artdyrmaga taýýardygyny, ýöne munyň üçin maliýeleşdirmäniň gerekdigini aýtdy. Biziň mümkinçiliklerimiz bar, ýöne bize ýetmeýän zat maliýedir. Dron wagtynda biziň hemmämiz duşmanlarymyzdan has öňde bolmalydyr diýip ol aýtdy. Moskwa, Kiýewiň we Günwataryň atyşyklary bet etmek baradaky çağırşylaryny reddedýän we iki gezek geçirilen gepleşiklerde öňe gidişlik gazanylmadyk wagtynda Zelenski Russiýany paraqçylygy gepleşikler arkaly çekmek mümkin däl diýip bellidi. 12-nji iýuny geçilen gize Harkiwyň bir näçe etrawy Rus dronlarynyň zarbalaryna duçar boldy. Şäheriň häkimi Ihor Terehowyň aýtmagyna görä, ýaşaýyş saýlaryna ziýan etdi. Mektep meýdançasyna dron gaçyp penjereler döwüldi. Polisiýanyň maglumatyna görä, zarbalarda azyndan 15 adam yaralandy.